Tähran Tahranyň ady bilen Muhammet Ýusuf Halimi bolýan Akçaguly suwalygynda. Bu gün görşüňiz ýaly Haými täsisiniň we Adalat Halanyň üçlenji güni. Biziň şuarymyz şol inşallah Abdurraufjan azat bolmasa döwlet bu fikirde bolmasyn ki bir gün ýa iki gün üç gün idama bersek. Bizler Ulusuwaly Paýzabatdan Kary Göweldaşdan bolýarys. Masulyýet şul şul gaýtarylýan ýeriň sylaýaty bizlere berildi. Bizler janymyz barça dogry etjek Abdurraufjanyň ugrunda döwlet bolsun başga bolsun. Bizler her kança takadymyz bar, gije gündiz bizler näme ki hidaýat ýokardan gelse bizler şoň emrine kaýyl. Näçe gün bolýar siz bu ýerde siz? Bizler şu gün 3 gün bolýar.